Şu kakaly bir gyz işleýärdi. Men indi Türkmenistanyň halky duýsun şony diýerine. Çaga saklaýar. Çaga saklandan soň onuň nemesi bar, iti bar. Ýok, çaga saklaýar. Ondan soň özleri iýip, çaga iýdirýär. O sen olam iýjek bolýar bir zatlar-da. Maňa ýokmy diýýär, iýmäne diýse, beýle diýipdir. Maňa şeý diýdi diýýär-de. Ine şeýdip işläp ýörler. Çaga saklaýar. Ondan soň ýene bir iki sany är-heleý adamsynyň telefon nomeryny alypdyr. O gelin o çagasyny saklaýar, birem itini saklaýar. Itini götüni arassalaýar şo. Bilýärmiň? Hem çagasyny saklaýar, bir diýdi itim syçsa diýdi, munuň götüni temizlejeksin diýipdir. Temizleýär. Aglaýar, aýal bar-a, taşlap gitjek diýýär, ýöne ärimiň diýýär telefon nomery bar, derrew oňa jaň edip diýýär, meni ýamanlaýar diýýär, o sen adam, maňa diýýär ärim gygyrýar diýýär. Pul diýip geldikmi, işle, näme diýse et, götüni syr diýse götüni syr, ölüp barýaň diýip aý diýýär. Ine bu derejä geldik. Beýle-de ärler bar. Men bir ýere işe gitdim. Enem bar öýde diýdi, eneme bakjaksyň diýdi. Birde evde diýdi, kedi bar diýdi, köpek bar diýdi, iki tane. Olaryň diýdi, olar diýdi tualedini ýapdygynda, büýük tualedini ýapdygynda, ony diýdi, götüni ýykaýjaksyň diýdi. Başga başga bir zat islemeýäňmi diýdim. Men o ýere sadece anne bakarym diýdim, kedi köpek bakmam diýdim-de, gitmedim işe. Ine şol sesini çykarman gidenler bar. Ine biz bu ýagdaýa geldik. Indi şu şu bolşumyz dowam etmesi gowumy ýa-da watanymyzy tut bas ba aýaklanyp watanymyzy gazanyp öz çagalarymyň arasynda ýatyp tursaň çagalaryň bilen irden bir ýüzüni görseň şeýdip işe gitseň agşam gelseň bileje oturyp nahar iýseň o gowumy? Ine seçim halkyň özi düşünsin-dä indi. Gelip nahar barmy diýse al saňa diýse biri gelip Ýene biri meň bu itimi götüni süpürip, Bular ýaly diýse bolýa bolýa diýip haçana çenli durjak sen gidersiň soňra seň agtyklaryň geler çagalaryň geler şony düşünmesi lazym. Şony düşünmesi gerek. Şoň üçin hem biz watanymyzy gazanmaly.